Adam öz-özüne ýagdyr Allah'ım. Gaharym gelende dilimden gora. Ýalňyş ýol görkezjek pals tebigiň dine garşy gelýän eminden gora. Nefs hökümetse duluň erkeni, owadan görkezer garryn görkeni. Öýlenmedik ar namusly erkegi, durmuşa çykmadyk gelinden gora. Towasyz gezemde bilmän günämi, ýolumdan sow olup duýdansyz belany. Naçar ýaşy giden ata-enäni, bigaýrat perdendim elinden gora. Gudratyň beýikdir, beýikdir Adam. Biz bir seniň gulyň ýönükey Adam. Bar imanım bilen dilejek zadım, aňsat öldürmeýän ölümden gora.